Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştokları, hormatly tomaşaçylarymyz, Atavatan TV'de taýlanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 16-njy maýyna sanyna Türkmenistanyň prezidenti Merkezi Aziýa Hytaý sammitine gatnaşar. Siýan Aşgabat uğru boýunça uçur gatnawy ýoly goýdy. Türkmenistan aviakompaniýasy bilet satuw boýunça daşar ýurtdak edaralary Barcelona çempion ýaly habarlar ýetirýär. Mehriban müştoklar, gelin indi bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Türkmenistanyň prezidenti Merkezi Aziýa Hytaý sammitine gatnaşar. 18-19 maýda Hytaýyň Siýan şäherine Merkezi Aziýa Hytaý sammiti geçiriler. Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinpingniň çaýkylygy boýunça bu ýokary derejeli dostugy hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň hem gatnaşmagyna garaşylýar. Mäli bolşýaly 13-nji maýda ýurdumyza sapar bilen gelen Hytaý Halk Respublikasynyň başlygynyň ýöri wekili, Hytaý Halk Respublikasynyň daşary işler ministriniň birinji ornwasary Ma Chjaosyuy döwlet başçylygynda Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinpingniň 18-19 maýda geçiriljek Merkezi Aziýa Hytaý sammitine gatnaşmaga iýeren çaýkylygyny gowşurypdy. Şunuň bilen baglykda hormatly prezidentimiň bu sammitde gatnaşmak üçin Hytaýa gelmegine sabyrsyzlyk bilen garaşylýany gaýdyldy. Hytaýyň resmi habar berýärleri Şensi welaýatynyň idare ediş merkezi bolan Siýan şäherine Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinpingniň başlyklygyna geçiriljek ýokary derejeli dostşugy Merkezi Aziýa döwletleriniň 5-siniň lideriniň gatnaşykdygyny ma'lum edýär. Sammitiň dowamynda Hytaý bilen Sewitiň ýurtlarynyň arasynda gatnaşyklaryň kiýerki ýagdaý, döwletara derejede hereket edýän mehanizmlaryň ösüşi bilen bagly meseleler aralyp maslahatlaşlar. Dostşugyň jemleri boýunça bilelikdäki möhüm syýasy resminama gol çekiler. Merkezi Aziýa Hytaý sammitini köp taraply sowda ykdysady hyzmatdaşlygy täze derejede çykarmagy mümkinçilik hökümde garalýar. Ýurtlaryň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulanmary geçen 30 ýyldan gowrak wagtyň dowamyna bu ugurdaky özara hereketlerde anyk netijeler gazanyldy. Diňe 2022-nji ýylda Hytaý bilen Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasynda garyp dolanşygynyň möçberi 70 milliard Amerikan dollaryna deň boldy. Şu ýylyň mart aýyndaky ýagdaýa görä, Hytaýyň bu Sewitiň ýurtlaryna goýan gönüm aýy goýumlarynyň möçberi 15 milliard Amerikan dollarynyň geçdi. Siýan Aşgabat uğru boýunça uçar gatnawy ýoly goýdy. Hytaýyň Siýan şäherine geçiriljek Merkezi Aziýa Hytaý sammitiniň öňü sirasynda Siýan şäheri bilen Aşgabatyň arasynda ilkinji uçar gatnawy ýerine ýetirildi. Bir döwürler beýik ýöpek ýolunyň uğru boýunça diýeli kerwenleriň öz menziline başlan şäheri bolan Siýan bilen Merkezi Aziýa döwletleriniň paýtagtlaryny howa gatnawlary birleşdirýär. Hytaýyň Sinhua agentliginiň berýän habaryna görä, şu ýylyň 18-nji maýynda Türkmenistanyň Duşanbe şäherine hem ilkinji gatnaw amala aşyrlar. Şu ýylyň başynda Siýan şäherinden Özbegistanyň Daşkent, Gazagstanyň Astana we Kyrgyz Respublikasynyň Bişkek şäherlerine aýy gatnawlar ýoly goýulypdy. Siýan, Urumçy, Aşgabat uğru boýunça herkepdäniň şenbe günleri uçar gatnawlary ýerine ýetirilýär. Siýan şäheriniň ýolagçylary Pekin wagty bilen 17:30-da uçup, Aşgabat wagty bilen 23:10-da Aşgabata gelerler. Şol gün gije 00:40-da Aşgabatdan uçýan uçur Pekin wagty bilen 12:30-da Siýan şäherine gonar. Hytaýyň China Southern Airlines aviakompaniýasynyň Siýan şäherine şagançasynyň ýolajçylaryndan Lee Suzyusyanyň bellemegine görä, häzirki wagtda bu gatnaw bilen gulluk we işöwürlik saparlary amala açylýar. Geljekde bolsa syýahatçylaryň arasynda hem bu gatnawy isleg bildirilmegine garaşylýar. Türkmenistan aviakompaniýasy bilet satuw boýunça daşary ýurtdak edaralary. Türkmenistan aviakompaniýasy öz resmi saýtynda daşary ýurtlardaky bilet satuw boýunça edaralaryň we wekilleriniň salyklaryny çap etdi. Bu ýerden Aşgabada we beýlek uğurlary bilet satyn almak mümkinçiligi bardyr. Täze sanyna görä, Türkmenistan aviakompaniýasynyň Russiýada 6 edarasy bar bolsa, Türkiýede şeýle edaralaryň 5-de hereket edýär. Şeýleken Birleşen Arap Emirliklerinde 2-si, Gazagstanda 3-si, Taýlandda bolsa 2 edarasy iş alyp barýar. Mundan başga da Hindistanda, Beýik Britaniýada, Germaniýada we Hytaýda 1 edarasy hereket edýär. Aviakompaniýanyň çap eden sany uny, wekilhananyň we edaralaryň salgysy, telefon belgileri, elektron poçta salgylary we beýleki habarlaşma üçin maglumatlary bar. Häzirki wagtda Türkmenistanyň aviakompaniýasy Dubaýa, Almata, Pekin, Delhi, Frankfurt, Istanbul, Kazan, Moskwa we London şäherlerine halkara uçar gatnawlaryny ýerine ýetirýär. Şol wagtda Türkmenistan aviakompaniýasy Seul, Tokyo, Milan, Jidde, Ho Chi Minh we Hanoy uğurlary boýunça halkara uçar gatnawlaryny ýola goýmagy maksat edilýär. Barcelona çempion. Ispaniýanyň futbol boýunça milli çempionatynyň çempion belli boldy.
4 ýyldan soňra ýene-de Barcelona topary çempion bolmagy başardy. Şeýlelikde Barcelona topary La Liga çempionatyny 27-nji çempionuny gazandy. Bu uğurda rekord Real Madrid toparyny degişdiler. Olaryň çempionluk 30 ýaşa deňdir. Haýanyň tälimçiligindäki Barcelona topary 34-nji tapgyrda Espanyol toparyny 4-2 hasabyny utup 80 ýaş utuk bilen çempionatyň tamamlanmagyny 4 tapgyr galanyna çempionlugyny eglan etdi. Soňky gezek Katalon topary 2018-2019-njy mövsümde çempion bolupdy. Şondan bäri Real 2 gezek we Atletico çempion boldy. Ispan toparynyň tälimçisi Xavi topary bilen ikinji möhüm kubogyny ýeledi. Ol tälimçi hökümde ilkinji gezek toparyny çempion etmek başardy. Umumlykda Barcelona toparynyň kuboklarynyň sany milli we halkara ýarşlar göz öňünde tutulanda 99-a deňdir. Barcelona toparynyň düzümine çykyş edýän Robert Lewandowski, Jules Koundé, Rafinha, Andreas Christensen, Ferran Torres, Franz Kessies, Şolsanna toparyň ýaş futbolçylary Pedri, Gavi, Ansu Fati we Alex Balde ilkinji gezek çempion bolmagy başardy. Toparyň tejribeli futbolçysy Sergio Busquets bolsa Barcelona topary bilen 9-njy çempionlugyny 32-nji kubogyny gazandy. Ol şu mövsümiň tamamlanmagy bilen topardan gidýändigini bellädi. Ine mehriban müştoklar Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyna seýtirmeýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Türkmenistanyň wekiliýeti Russiýa Islam dünýäsi Kazan Forum halkara ykdysady forumuna gatnaşýar. Gazagystan Türkmenistanyň möhüm sowda hyzmatdaşy. Aşgabatda UNESCO-nyň dörejilik şäherleriniň toruny goşmak meýilleşdirilýär. Ilkinji sürjüsiz awtobus Şotlandiýada ýola goýuldy ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişlerini okap bilersiňiz. Mehriban müştoklar, eger de biziň saýtymyzda ýeňillikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketdan Atawatan Türkmenistan prolajeniýasyny tölegsiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimiz indiki sanyna görüşýänçek, hoşda bolun.